İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şugunki programma qoşulup bilýäningizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa, geçen gepleşigimizde biz şu günä barada sizin bilen gurrun geçtik. Günä näme? Ene şoň manysyny da sizin bilen seredip geçtik. Şeýle hem adam ata bilen howana, hem şolaň durmuşyny biz bile seredip geçtik. Ene şu geçen gepleşigimizde öwrenen zatlarymyz barada sizde soraglar bolsa ýa-da bellikleriniz bolsa, şeýle hem sizde täze tema barada sizde isleg bolsa, öwrenmek isleýän bolsaňyz, bana öz näme eşitmek isleýän bolsaňyz şu barada da şu programmaň ahyryna görýän elektronny poçta üstü bilen hat ýollamaňyzy isleýän. Sizi näme gyzyklandyrýar? Nähil temalar siz ýene-de öwrenmek isleýäňiz? Ene bana şol hat üstü bilen bana aýdyň. Men şu tema boýunça taýarlap, şonu siz bilen paýlaşmaga men taýar. Şeýle hem sizde dilekler bolsa, hem maşgalada ýa-da öz durmuşyňyzda nähil problemalar bar, men nähil sizin üçin dilek edeyim. Ene şu barada bana elektrony poçta bilen hat ýollamaňyzy sizden soraýan, haýyş etýän. Men şunki gepleşigimi ýene-de şol günä temasy boýunça dowam etmekçi. Men geçen gepleşikde aýdyşym ýaly bu tema gaty uly tema. Biz bir näçe güllap şu temada dowam etip bilýäs. Men size günä näme şoňa dol düşünmeňizi isleýän hem İsa Mesih'e iman etýärler hökmüne biz günä bilen näme etmeli hem günlük durmuşymyzda. Yani şu barada da şugun ýene-de men bir näçe ayatlara sizin bilen seredip geçmekçi. Men şeýle etmeklik bilen men esasy umydym hem dilegim size ruhy durmuşyňyzda kömek etmek. Ene gelin şugun ýene-de gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň 16-njy 17-nji aýatyna aýdylan zatlara bilelikde seredip geçelim. Sebäbi şol Hudaýyň adam ata beren ilkinji tawşyrygydy. Hudaýymyz Reb adama şeýle emretdi. Sen bagdaky isleýän agaçlaryň miwesinden arkaýnyp bilersiň. Ýöne ýagşy ýamany saýgarş daragynyň miwesinden iýmegin. Çünki şondan iýen günüň sen hökman ölersiň diýdi. Ene günäň başlangıjy şol eren bagyna adam ata bilen howanyň üstü bilen bolup geçen. Asan howana näme etdi? Biz muny gelip çykyş kitabynyň 3-nji babynyň 4-nji 6-njy aýatlaryna görüp geçdik. Şol agaçyň miwesinden dadan günüňiz Hudaý gözüňiziň açyljakdygyny we edil Hudaý kimin boljakdygyny hem ýagşy ýamany taýgyrjakdygyny bilýär. Aýal bu agaçyň miwesiniň iýmedi üçin gowdugyny, göze ýakymlydygyny we onuň akıl paýhas berýändigini görüp ondan alyp iýdi. Ýanynaky adam sana da berdi. Ol hem iýdi. Ene günäň başlangyjy. Men ýene bir gezek şonu sizin bilen gaýtalamak isleýän. Hudaýyň özlerine beren tawşyrygyny etme diýen tawşyrygyny adam ata bilen howana etdi. Eýsem şeytanyň sözüne kulak koydular. Hudaý dinlemän, şeytan dinlediler. Yani şu pursatdan başlap şu dünýä günä aralaşan. Ende soň bilýäňiz, ýene-de gelip çykyş kitabynyň 3-nji babynyň 17-nji 19-njy aýatlaryna Hudaý adam ata näme diýdi? Şol günä eden günäsi derarly. Biz hemişe günämiziň şol netijeleri bolýar, günäň netijesi. Günä etýär, soň netijesini özümiz çekmeli bolýar. Ene bärde şonu biz adam ataň durmuşynda görýär. Adama bolsa beýik Hudaý şeýle diýdi. Sen aýalyňyň gepine gitdiň. İme diyen ağaç, qadagan eden ağacının meyvesinden iydin.
Senin eden işin sebäpli men topragy näletlendirin. Sen toprakdan ömür boyu muşakkatlyk bilen imitlenersin. Toprak sana akbaş yandak öldürüp berer. Sen meydan otlaryny ýersin. Sen yerden alınansın we yere dolanýançaň nany maňlay deriňi döküp ýersin. Çünki topraksyň sen we ýene-de topragy öwürlersin. Ene günäň netijesi näme berip otyr adam ata? Şolun günäsi, eden günäsi derarly. Şu Hudaýyň şol edilen günä beren jezasy, şonu görüp otyr. Adam ataň durmuşynda. Toprakdan sen ömür boyu muşakkatlyk bilen ýersin diýdi. Maňlay deriňi döküp diýe. Sen zähmet çekmeli bolarsyň. Ene şonu görýärsen eden işiň sebäpli men topragy näletledim diýe Hudaý. Şol pursatdan bäri şu toprak näletlenen. Ene biz şonu şu gün bizem görüp otyr. Ekin meýdanlaryny siz bilýäňiz akbaş ýannak. Ene şol ilkinji erim bagynda başlan günä derarly şeýle bolan. Täp Hudaý topragy näletledi. Adam ataň eden günäsi derarly toprak näletlenni. İme diýip gadagan eden agajyň meýwesinden iýdiň diýe. Günä etdiň. Şo sebäpli men topragy näletlendirin diýe. Ene sen ömür boyu muşakkatlyk bilen iýmitlenersiň. Toprak sana akbaş ýannak öndürüp berer diýe. Sen meýdan otlaryny ýersiň. Yine de onu kılınca ayette diye şol Hudaý adam atany yerden topraktan yaratdı. Şoň üçin hem diye yine de sen toprağa dolanarsın diye. Topraktan aldansyň sen. Yine yere dolanýan ýöne tä şo ölýän çäkten maňlay deriňi döküp işlemeli bolarsın diye iýjekdi adam üçin. Çünkü sen topraksyň we yine de toprağa dolanarsın. Olar şol agaçtan iýmedenden öň Hudaý bize ebedi ýaşaýyş berjekdi. Özi bilen hemişelik ýaşaýyş berjekdi. Ölüm bolmajakdy. Ýöne şol erim bagyna edilen günä derarly ölüm aralaşdy. Fiziki taýdan hem ruh taýdan. Şoň üçin Hudaý berdi diýe sen toprakdan alynyň, yine de toprağa dolanarsın diye. Şol ölümüň aralaşanlygyny aýdyp otýar. Ene şol günäň netijesi derarly boldy. Ola hona näme jeda berdi günäs üçin. Beýik Hudaý aýaly şeýle diýdi. Göwrelik döwründäki hasratyny has artdyraryn. Agyr burgu bilen dograrsyň çağalaryňy sen. Sen äriňe meýilli bolarsyň. Emma ol höküm sürür seniň üstüňden diýe. Bu gelip çykyş 3-nji bab 16-njy ayat. Hudaý aýaly da şeýle jeda berip otyr eden günäs üçin. Ene siz görýäňiz biz şol howanyň günäsiniň netijesini şu gün bizem çekip otyr. Durmuşa çykan aýallar siz bilýäňiz şo çağa göwreli bolanyňyzda göwreli pursatyňyzda edil Hudaýyň şol şeýle erim bagynda howana beren jedasy derarly sizem şu jedany çekip otyrsyňyz. Göwrelik döwründe hasratyň has artdyrar diýdi Hudaý oňa. Ene siz görýäňiz nähili kyn göwrelik çağa dogurmaklyk. Agyr burgu bilen dogurarsyň sen çağalaryňy diýe. Hakykatdan hem siz şonu görüp otyrsyňyz. Şol nälet erim bagyndaky näleti şu günem aýallar öz durmuşyny görýär. Edil adamlaň şu toprak näletlenen toprakda hem şonda nähil agyr zähmet çekip ejir çekýänligini, muşakkatlary görýäňiz. Aýallaň durmuşyny da şu çağa göwrelik üstü bilen kynçylyk pursatlar görýäňiz. Yine de siz äriňe meýilli bolarsyň diýe, ýöne ol siziň üstüňizden höküm sürer. Siz äriňizde kontrollyk etmek isleýäňiz, ýöne siz äriňiz siziň üstüňizden kontrollyk eder diýe. Şonu biz görýäs şu günkü durmuşymyzda. Şu zatlaryň hemmesi günäň netijesi. Günä bizi şeýle zatlar etmäge eltdi. Adam ataň howanyň günäsiniň netijelerini biz şu günem görýäs hem öz durmuşymyzda da çekip otyrys. Biz olan nesilleri. Bizem günä bilen dyrjaşýar. Kynçylyk çekýär. Ene şo pursatdan başlap şol Hudaýyň gelip çykyş kitabynyň 2-nji babynyň 17-nji aýatyna adam ata beren şol ýagşy-ýaman taýgarış daratyndan iýme, sen ondan iýsen hukman ölersiň diýip berilen tapşyryk ýerine ýetirilmedigi derarly dünýä günä şol günä edildi. Günäde ölüm, keselçilik, gamgusy, näsat gatnaşyklary getirdi şu dünýä. Şu pursatdan başlap. Biri öldürmek, ganhorlyk, dynahorlyk, hemme zatlar şu pursatdan başlandy. Şu günem dowam edip otyr.
Yöne İsa Mesih'e iman etip yaşayalar, şu yolundan dänip Hudaýa tarap öwürleýärler. Hem täze ýaşaşy iyi bolýar. Benim sizin täze ýaşaýyşy islemegiňizi isleýän. Täze şol sizi günäň hökmünden azat etýär. Azatlyk berýär size. Ene erim bagynaky günä edilen pursatdan bäri biz günäli insan tebigaty bize miras berildi. Adam ata bilen Hawa tarapyndan. Günäli insan tebigaty biz olardan miras edindik. Gynantagam. Ýöne İsa Mesih'e iman etýärler. Täze durmuşa, günäden azat durmuşa iyi bolýarlar. Ene Mezmur kitabynyň 50-nji babynyň 7-nji aýatyna Dawud padşa näme diýdi? Biziň şol günäli tebigatymyz barada. Hakyky, men günäli dünýä inelim bäri. Günäli men enem gowrusuna galalym bäri diýär. Biziň her birimizdem şeýle şugunam. Ýöne biz şol doglamyzdan soň önüp ösüp İsa Mesih kalmada kabul edip İsa Mesih'i öz halasgarymyz hökmüne oňa iman etsek biz günäň hökmünden ýene-de azat edilýär. Hudaý bilen aramyzdaky gatnaşygymyz İsa Mesih üstü bilen dikeldirýär. Erim bagyna ýitirilen gatnaşyk diňe İsa Mesih'e iman üstü bilen dikeldirýär. Başga hiç ýol ýok. İsa Mesih'in özü şu barada Yohanna kitabında diýdi, men ýeke tek ýoldurm diýär. Hiç kim mensiz ata Hudaýa barıp bilmedi diýdi. Hiç kim. Hudaýyň öz aýda oturan sözleri şu zatlar. Bir ýene-de Rimler kitabynyň 3-nji babynyň 23-nji aýatynda görýär. Täze hemmeler günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular diýär. Adam ata bilen Howanyň eden günäsi zararly, hem biz olaryň nesillerdigimiz sebäpli biziň barymyz günäli. Hemmemiz Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolduk diýär. Pawlus aýdyp otur şonu bize. Ýene-de Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 12-nji aýatynda näme diýär? Adam ata zararly günä dünýä aralaşdy. Günä bolsa ölümiň gelmegine sebäp boldy. Insanlaryň ählisi günäli bolan üçin ölüm olaryň üstünden höküm sürüp başlady diýär. Ýene Pawlus bize nähili güýçlü hakykatlar aýan etip görkezýär. Adam ata zararly günä dünýä aralaşdy diýär. Şeýle etmeklik bilen näme? Günä ölümiň gelmegine sebäp boldy. Ruhy taýdan ölümiň. İnsanlar bilen Hudaýyň arasynda aýrylyk düşdi. İnsanlaryň ählisi günäli bolan üçin olaryň üstünden ölüm höküm sürüp başlan. Ölüm, ruhy ölüm. Hudaýdan aýrylyk. Ene biz günä etýär şu. Täze bu biziň insan tebigatymyzda. Adam ata bilen Howanyň nesilleri biz. Ene siz gödöňüzde getirip görüň bir kiçijik çağa. Ene çağaly ene bolsaňyz siz bilýäňiz, olar nähili ýaşlygyndan şu kiçijik doglan pursatyndan başlap haçan şol emedeklep ýörep başlandan soň näme? Olar gyýgyryp, ağlap öz etmek isleýän zatlaryny etmek isleýärler. Ýok etmediýsen şol etmediýän zadyny etmek isleýärler. Siz ony ol çağa beýle öwretmediňiz. Ýöne ol şu çağaň öz günäli insan tebigaty şeýle. Doglany bir şeýle doglaýar. Şol Adam ata bilen Howanyň günäsi zararly şu şeýle, şugun biz şoň üçin Dawud padşa diýär, men entek enemiň gowrusyna galan pursatymdan başlap men günäldim diýär. Entek dogulman. Ene şu hakykat, şugunam biziň durmuşymyzda. Şu kiçijik çağajyklar, bäbekler bu gaty gowy mysal. Biz şolar görýär, näili gyýgyryp, ağlap öz isleýän zatlaryny almak isleýärler. Şonu berýänçe ağlap otyrlar. Şu zatlar bular üçin tebigy, olaň insan tebigatyna, günäli insan tebigaty şeýle. Biz olara öwretmäge şeýle etmäge. Ýöne biz ilki başda günäli bolmak üçin yaradylmadyk. Ene şunu ýatlamakla gaty wajyp. İlki başda yaradylanny Hudaý bizi özü bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmak üçin yaratdy. Hudaý bilen ýakyn gatnaşykda, söýgüli gatnaşykda bolmak üçin yaratdy. Ene siz bilýäňiz şo gelip çykyş kitabynyň 1-nji babynyň 27-nji aýatyna şo näme diýär? Şeý dip Hudaý öz keşfine insany yaratdy. Hawa, Hudaý ony öz keşfine yaratdy. Olary erkek we aýal etip yaratdy diýär. Hudaý bizi öz keşfine yaratdy ilki. Günäli etip yaratmady bizi.
Hudaý öz keşfine etdi. Bilýäňiz Hudaý nähili mukaddes, dogruçul, pak. Hudaý. Ol bizi öz häsiýetine görä yaratdy. Aýöne adam ata howana, şeytanyň tesine kulak asyp, şeytanyň ýoluny taýladylar, Hudaýyň ýoluny taýlamadylar. Öz yaradyjysyny saýlaman, şeytanyň ýoluny taýladylar. Ene şu pursatdan başlap bizde insan tabiatymyzda problema bar. Tene görä ýaşamak isleýär. Ýöne biz hakykatyatdan çykarmaly däl. Şol biziň originalny yaradylşymyz däldi. Originalny yaradylşymyz Hudaýa meňdeş etip yaradylan biz. Hudaýyň häsiýetine yaradylan. Ýöne şeytan şonu bulaşdyrdy. Hudaýyň hakykaty, Hudaýyň mukaddes şeýle diýe. Hudaý insanlary öz keşfine yaratdy. Olar erkek we aýal etip yaratdy diýe. Gelip çykyş kitaby 1-nji bab 27-nji aýat. Ine siz oýlanyp görüň, biz insanlar Hudaýyň çağalary, eger siz Hudaýa iman etýän bolsaňyz, biz Hudaýyň öz eliniň işi, ol bizi öz eli bilen özüne meňdeş etip yaratdy. Adam ata bilen Howwany ilkinji insanlar hökmüne yaratdy. Şu pursatdan başlap insanlar şu dünýäň yer ýüzüni doldurdy, köpelip. Biz Hudaýyň öz eliniň işi, siz şonu ýatdan çykarmaň. Gaty wajyp hakykat. Hudaýyň öz eliniň işi. Täp Hudaý bizi İsa Mesih arkaly yaratdy. Ol bizi owuldan şol taýarlap goýan gowy işlerini etmeklik üçin yaradan ol bizi. Bu barada Efesler kitabynyň 2-nji babynyň 10-njy aýatyna siz özüňiz okap bilýäňiz. Hudaýyň ilki başdaky insanlar üçin niýeti gaty gowy bolan. Gowy niýet. Öz keşfine, öz häsiýetine bizi yaratdy. Öz eliniň işi biz. Öňden taýarlap goýan. Biz şu dünýä insanlar inmänkä, öňden taýarlap goýan gowy, ýaxşy işlerini etmegimiz üçin bizi yaradan ol. Siz Efesler kitabynyň 2-nji babynyň 10-njy aýatyna serediň özüňiz. Şol Hudaýyň niýeti biziň üçin şeýle bolan. Şeytan muny bulaşdyrdy. Ýene de siz Mezmur kitabynyň Mezmur 8, 4-nji, 6-njy aýatlaryna da Hudaýyň insanlary nähili hormat goýandygyny görýäňiz. Senin göklerine, barmaklaryň işine, senin goýan aýdyr ýyldızlaryna nazar aýlanymda şeýle diýärin. Adam näme sen onu ýatlaryň ýaly? İnsan oğul näme aladatyny ederiň ýaly? Onu periştelerden biraz pesrak yaratdyň. Onu şöhrat bilen hormat jygatyny giydirdiň diýe. Eger biz şu Hudaýyň bizi nähil söýýändigini, bize nähil hormat goýýandygyny doly düşünüp ýaşamyzda, biz diňe Hudaýyň ýolundan ýürümek isleýär. Hem Hudaýy şöhratlamak isleýär. Aýöne biz şoňa doly düşünmeýäs Hudaýyň bize bolan söýgüsini, bize bolan ilkinji pursatdan başlap bize goýan hormatyna düşünmeýäs biz. Şoň üçin biz şeytanyň ýoluna ilerlap Hudaýa garşy gidip otyrdy. Ene görbärde Mezmurda näme diýip otýar? Aýdyr ýyldızlaryň nazaryna aýlanma. Dawud paşa şonu aýdyp otýar. Men ýokary asmana seretýän, aýlary ýyldızlary görýän, hem gökleri öz eliň işine seretýän diýe Dawud paşa. Çopon bolan ol ýaşlygyndan şo hemişe gijesini daşarda açyk meýdana geçiren. Şoň üçin ol aýdyp otýar bärde gören zatlaryny. Şu zatlary görýän men asmany seretýän, haýran galýan sen eliň eden işlerine. Şonu da sen diye adamı yatlap otyrdyň diye. Biz kim? Bir yatlaryň ýaly diye. Hem biziň aladamyz ederiň ýaly diye. İnsan ogly aladatyny, oğlunyň aladatyny ederiň ýaly. Biz kim? Sen niye bizi periştelerden biraz pes etdiň diye. Hem bizi hormat jygatyny giydirdiň diýip otýar. Nähili güýçli. Siz öz gündelik durmuşyňyzda şu Hudaýyň hormat jygatyny giyip Hudaý tarapyndan hormatlanýan adamlar, aýallar hökmünde ýaşaýaňyzmy? Bu bize gaty, güýçli iman, güýç bermeli şeýle hakykatlar. Hudaýyň söýýändigi, Hudaýyň insanlary hormatlaýandygy. Hudaý insanlara öz eliniň eden işleriniň üstünden hökm sürmekligi berdi. Siz şol Mezmur kitabynyň 8-nji babyny dolu okaň. Şo ýerde diýen insanlara şol guşlaryň, haýwanlaryň hemme zatlaryň üstünden hökm sürmäge
yol berdin diýip otyr. Başçyllyk berip otyr bide. Ene men şu zatlary yarattım diye, şunu men sizi hoşal etmek üçin, siz şu zatlardan keyip etmeňiz üçin berdim diye. Siz men yaradan zatlarymyň aladasyny edin diýip otyr. Ýöne biz aladasyny etýäsmi? Hudaýyň yaradan zatlaryny. Şeýle bize jogapkarçylyk beren Hudaý. Bizi periştelerden biraz pes etip yaradan. Şu hakikatları biz düşünüp yaşasak, bizim Hudaýa hormat koymak isleýär, Hudaýy söýmek isleýär. Durmuşymyzda hemişe Hudaýy hoşal etmek isläp ýaşaýar. Ýöne bizim problemamyz näme? Şu hakikatda düşünem da, edil adam ata bilen howanan etşi ýaly, şeytan bizim kalbymyzda, aňymyzda şüphe salýar, biz şu şüphe bilen gidip Hudaý bize garşydyr diýip pikir etýär. Şeydi ben bu näde otyr. Men öz durmuşymda da bolup geçýär şu zatlar. Şoň üçin men bilýän şonu. Şoň üçin men şonu bilýän. Ýöne Hudaý ilki bilen bizi yaradana, öz keşfine yaratdy, öz häsiýetine yaratdy, özü bilen eň ýakyn sazlaşykly gatnaşykda, kämil gatnaşykda bolmamyz üçin yaratdy. Özü bilen bir şeýle birlikde ýaşamamyz üçin yaratdy. Ýöne şeytan Hudaýyň planlaryny bulaşdyrdy. Siz bilýäňiz näme üçin şeytan şonu etdi? Täze şeytan öň gowy perişte bolan gökde. O ýöne o gökde men Hudaýyň ýerini aljak diýip gedemlik etdi. Şoň üçin hem Hudaý onu ýere taşlady. Oň bilen ýene-de perişteleriň 3-den 1-i diýe ýere atyldy diýe. Erwet, şolar şu wagt erwet perişteler. Şeytan bilen Hudaýyň garşyna gidip otyr. Şol Hudaýyň şeytany ýere atan pursatından başlap Hudaýyň esasy maksady Hudaýyň öz keşfine yaradan insanlaryny Hudaýa garşy öwürmeklik. Yani biz şonu adam ata bilen howanan durmuşyny gördük. Hudaýyň ilkinji yaradan insanlaryny şeytan Hudaýa garşy öwürdi. Şol şeytanyň şol usuly şu günem dowam edip otyr. Siz aldanmaň. Seresaplykda ýaşaň. Hudaýyň sesine gulak goýun. Hudaýyň mukaddes sözüni ýatlaň. Şu ýerdäki aýatlary. Wadalaryny kynçylykly pursatlarda sesli dilege öwrün. Agyňyzy şu dilege öwrün. Hudaý sizi eşitýär, diňleýär. Agyr barmy kalbyňyzda? Hakykatdan aýdyň şonu Hudaýa. Ol öz mukaddes sözü bilen sizi köşüşdirýär. Öz haçan siz Hudaýyň mukaddes sözüni alyp şonu açaňyzda şu ýerde berilýän wadalar siziň agyrly kalbyňyzy köşüşdirýär. Hem siz Hudaýyň merhametiniň size ýeterlikdigini görersiňiz. Men şonu günnelik durmuşymda görýän. Günnelik durmuşymda. Men käwatlap iki hepdeläpde Hudaýa garşy gidip ýaşan pursatlam boldy. Täze men şol şüphe edipdirin Hudaýa. Şeytan maňa şonu aýdyp otyr, sen näçe ýyllap dilek etdiň? Hudaý entegem teň dileňe jogap berene. Ýöne men şonu da Hudaýyň wadalaryny sesli dilege öwürmeli. Käwat men okasymam gelmedi Hudaýyň sözüni. Ýöne şonu da biz şu açyp şonu okasak, şonu biz Hudaýyň merhametini görýär. Siz bilýäňiz Ýebreýler kitabynyň 4-nji babynyň 12-13-nji aýatlaryna näme diýär? Hudaýyň sözü diri, güýçli, diri. Diri söz. Ol biziň janymyza şifa berýär, ýaşaýyş berýär, rahatlyk berýär. İsa Mesihim bizi duýduruş berdi. Şeytan ol näme diýdi? Bu da Yohanna kitabyna. Yohanna kitabynyň 10-njy babyna şeytan diye şu dünýä sizi ýok etmek üçin geldi. Ýok etmek diýmek insanlar Hudaýa garşy öwrüp bizi uruhy taýdan ölmeldiýär. Ýok etmek üçin hem men size beren şahtlygymy ogurlamak üçin geldi diýär. Ýöne men size diýär İsa Mesih. Ebedi durmuş bermek üçin geldim diýär. Size ebedi doly awadan durmuş bermek üçin geldim diýär. Ol öz janyny bizim üçin pida etdi İsa Mesih. Haçta şu bütün dünýäň insanlarynyň, bütün dünýädäki insanlaryň günäsini öz üstüne alyp, haçta öz janyny sizin üçin gurban etdi. Men üçin gurban etdi. Täze şol diňe ýeketäk ýoldy. Adam ata bilen howanan hem şol şeytanyň erin bagyna Hudaýyň planyny bulaşdyrdy. Şoň üçin hem şoňa indi Hudaýyň hereketi gerekdi. Hudaýyň hereketi öz ogly İsa Mesihi şu dünýä iýerip, insanlar bilen erin bagyna ýitirilen gatnaşygyny dikeltdi. Siz bu barada Kolosiyalar kitabyna da okap bilýäňiz. Şu ýerde güýçli aýatlar bar. Aýratynam Kolosiyalar kitabynyň 1-nji baby 20-nji aýada diýe Hudaý öz ogly İsa Mesihi şu dünýä iýermek bilen insanlar bilen Hudaýyň arasyna yaraşyk etdi diýe.
bizi yaraştırdı. İsa Mesih bizi öz haşta ölmeginiň üstü bilen. Şol sebäpli diýe Hudaý öz ogly İsa Mesih'iň üstü bilen şu dünýäde, şu ýerdäki hem gökdäki zatlaryň arasyna rahatlyk diýe döretdi. Parahatçylyk getirdi. Indi Hudaý bilen insanlaryň arasyna İsa Mesih'iň haşta döken gany zararly parahatlykdy keldildi. Ýöne siz İsa Mesih'e iman etmeseňiz, siz şu parahatlygy ebedi ýaşaýşa eýe bolup bilmeýäňiz. Men şoň üçinem diýen şu ýerde aýdylýan hakykatlary. Hudaýyň size goýan hormatyny düşünüp ýaşaň. Ol sizi periştelerden biraz pes etip yaratdy. Öz eliniň yaradan işlerine size hökümdarlyk edin, başçylyk edin diýip şeýle jogapkärçilik berdi. Siz oýlanyň şu barada öz durmuşyňyzda şu gün nähili şu jogapkärçiligi yerine ýetirýäňiz. Hudaýyň size beren jogapkärçiligine nähili yerine ýetirip oturýarsyňyz. Siz Hudaýa wepalymy? Ol size wepaly. Sizin şu an öz kalbyňyzdy barlaň. Pikiriňizde, hereketiňizde ýa-da garaýşyňyzda güne barmy? Sizin pikirleriňiz, hereketleriňiz, garaýşlaryňyz Hudaýyň häsiýetine gabat gelýärmi? Hudaýyň häsiýeti mukaddeslik, paklik, dogurçylyk. Ol hakykatyň tarapdary. Şol sizin durmuşyňyzda görünýärmi şu gün? Oýlanyň şu barada. Oýlanyň, sebäbi gaty wajyp Hudaýyň söýgüsine düşünüp ýaşamaklyk. Ol siz bilen kämil gatnaşykda bolmak isleýär. İsa Mesih'e bolan iman üstü bilen siz şol Hudaý bilen araňyzda gatnaşykdy keltip bilýäňiz. Ýene-de şol erim bagynda ýitirilen tazaşyk gatnaşyk İsa Mesih'iň üstü bilen dikeldildi. Siz Hudaýyň öňünde İsa Mesih'e iman etmeseňiz Hudaýyň öňünde durup bilmeýäňiz. Diňe İsa Mesih'e bolan imanyň üstü bilen durup bilýäňiz. Ene peýgamber siz bilýäňiz Habakuk peýgamber ol näme diýdi güne barada? Pisligi görerden pakdyr gözleriň. Yamanlyga seretip bilýän dälsiň sen. Hilegerlere nenen jeda bermän çydaýan. Erwetler öýleriniň dogryny ýuwutýar ka sen näme dymýan diýe. Şu ýerde de bir Habakuk şol peýgamber gowda aýtdy. Hudaýyň gözleri pisligi görerden pak. O yamanlyk edilýän zatlara seretip bilmeýär. Şoň üçin hem Dawud paça ýaly şol 138-nji mezmurda yüregim barla diýe. Men hem dogurluk ýola sal diýe. Sedem şeýle etmäge men çagyrýan. Gynantagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men ýene-de şuňky gepleşikde öwrenen zatlarymyzy sizde sorag bolsa maňa sorag ýolamaga çagyrýan. Ýene-de biz şu temada gepleşigimiz dowam eder. Häzirlikçe hoş sag bolun. Bütün kalbimi sana tapşır.